Türkmenistanda çörek we un gytçylygy dowam edýär. Şu günler döwlet dukanlarynyň öňünde günde ýüzleri çadym jemlenýär. Emma adyk önümleri ýeterlik möçberde satylmaýar. Daşy Uzulibap we Mary vilayetlerinde ýagdaýyň hasam agyrdygyny Adatlyk radiosynyň habarçylary aýdýarlar. Daşy Uzulibap we Mary vilayetlerinde çöregiň gytçylygy güýçlenýär. Ýüzleri çadym çöregiň we unyň nowatlaryna düzülýär. Döwlet dukanlaryna günde 100 halta un ýetirilýär, ondan köp däl. Emma satyn almak isleýänleriň sany bolsa has köp bolýar. Bişen çörek bilen bagly ýagdaý hasam yaramaz, ol gaty az getirilýär. Getirilýän çöregiň möçberi nowata duranlaryň 4den 1 bölegine zordan ýetýär diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy aýtdy. Onuň söýlerine görä çörek we un satyn almak isleýänleriň sany ýöredilýär we oňa nowata duran adamlar atma-at ýazylýar. Nowata duranlaryň sanawlary 900 we 1000 adamy öz içine alýar diýip habarçymyzyň biri aýtdy. Soňky günlerde un we çörek gytçylygy Türkmenistanyň paýtagtynda hem güýçlendi. Azatlyk Aşgabatdaky habarçysynyň söýlerine görä paýtagtda çöregiň diňe bir döwlet dukanlarynda däl-de eýtem bazarlarda hem hususy sowda nokotlarynda hem gytalypdyr we birden 5 etse gymmatlapdyr. Türkmenistanda döwletiň garamagyndaky dukanlarda satylýan unyň we çöregiň bahasy döwlet tarapyndan kesitlenýär. Gytçylykdaky unyň 1 kilogramynyň bahasy 2 manat, çöregiň bahasy 1 manat derejesinde görkezilýär. Munyň bilen bir wagtda satuwda bar bolan daşary ýurt unyň bahasy gitdigiçe ýokurlanýar we käbir halatlarda onuň döwlet narhyndan 10 esse ýokary bolýandygyny habarçylarymyz aýdýar. Soňky bir neçe aýyň dowamında döwletiň gözegçiligindäki dukanlarda unyň ençeme wagtlap satuwda düýpden bolmandygyna garamazdan adamlar un satyn almak tamaty bilen günde nowatlara düzülmegini dowam etdiripdi. Oktyabr aýynda Azatlyk radiosyna Daşy Uz vilayetinde döwlet dukanynyň öňünde un satylmagyna garaşan ýüzleri çadymdan ibarat nowaty görkezýän video gowuşdy. Azatlygyň habarçylary yerli kanuny goraja daralaryndaky çeşmelerine salgylanyp habar bermeklerine görä bu videonyň biziň web saytymyzda çap edilmeginiň ýa-ni şol nowatdaky adamlar köpçülikliň soragy çekilipdir. Adamdan 300 adam soragy çekildi. Şonuň üçin häzir nowatda durýanlaryň ellerinden mobil telefonlar alınýar diýip adynyň eferde tutulmagyny islemedik. Çeşmämiz aýtdy. Bu ýagdaýa garaşsyz habar beriş serişdeleri hem tasdiklärler. Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri çörek ýetmezçiligi dowam edýär, ýöridi gulluklar, dönükleri gözleýär adly makalasynda şeýle ýazýar. Adamlar bir-birini gözegçilik edýärler. Hiç kim öňe girip nowaty bolmaz ýaly. Tertip düzgüne polisiýa işgärleri şeýle de raýat geýimli howpsuzlyk gulluklarının işgärleri bir gözegçilik edýärler diýip neşir ýazýar. We ýöridi gulluklaryň esasy maksadynyň nägilelik bildirýänleri we häkimiýeti käýýänleri anyklamakdan we hayratynam dukanlaryň öňündäki nowatlary öz telefonlaryna surat almagy, finansiýanlary gözlemekden ibaratdygyny belliýär. Türkmenistanda un gytçylygynyň emele gelmegine 1 ýyla golay wagt boldy. Şol döwrüň dowamında döwlet narhyndan satylýan uny we çöregi satyn almak üçin talaplaryň birnäçesi ýeridilipdi. Hususan da käbir regionlarda çörek pasport boýunça satyldy. Käbir regionlarda un gytçylygy ila arasynda açyk närazylyk bildirilmegine getirdi. Häzirki wagtda döwlet dukanlarynda un alyjylara çäkli möçberde satylýar. Hususan da Daşy Uzda we Libapda onuň mukdary her adam başyna 5 kilogramdan geçmeýär. Türkmenistanda unyň we çöregiň gytçylygynyň şeýle de adyk karytlarynyň gymmatlamagynyň fonunda mätäçlik çeken, dilekçilik edýän ýa-da zir-zibilleri dörýän adamlar hem köp gözeýler. Emma Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýurt ýylatynyň ýüzüýüz bolýan kynçylyklaryny açyk agdymýar. Ykdysady krizisiň fonunda milli habar beriş serişdelerine ykdysady ötüşleri wagt etmegi ýygyderli tapşyryp gelýär. Ýaňy ýakynda türkmen medeniýeti türkmen telekeçeleriniň çörek önümlerini daşary ýurtlara satmaga da taýýarlanýanlygyny habar berdi.